Men 1996-njy ýylda ulan mektebediň 6-njy dokunatynan mal bakyp duran yerimden ýöre okuw etmeli alyp gaýdyran. Be, gatyp etoklan ekeliňler. Tanşyp alarmanda balajyk. Gawja da ekeniň. Be, näetden gawjalat olmasam tanşýan dälim, senden gawjalatlar bilen tanşýanmy? Şu bolşuň bilen adam öwrüni tanapmy? Ana durdy men tanamadyň oýdar balajyk. Sen ana durdy bol Gurbanlarda bolmama bir şey bildirýän ýa ýok, sen kim bolsamamlar? Özüňe bar biýtik dikkat serip durmasa gawr bolsa näştaýdyn? Tanşamakmy? Maňa hiç açan hiç kim men ýalmalaýym sen aýtmandy. Mulaýym jekeniňiz. Ýa-da da men sana Instagramda ýazsam bolara. Sen Instagramda kadyň Papina mi? Ну скажи меня, девушка, почему ты меня не любишь? Я тебя